Şeýle bir zat pikir edin. Gowral bolýarmyz. Gowral bolanymyzdan belli bir wagt soňra bäbeňizi emeli ýatky diýilen bir ýerde ulatsaňyz, näle bolardy? Beýle bir zat bolup bilermi diýip sorap bilersiňiz. Elbetde bolup bilýär. Xitayda işlerini dowam etdirýän Sozhao biomedikal injenerçiligi we tehnologiýa institutunda işleýän bilim adamlary lukmançylyk taryhyna geçecek var iş etdiler. Eden işlerin netijesinde emeli akıl, yani emeli intellekt tarafından dolandırılan bir ýatky döretmek başaran bilim adamlary bu ýatkyda düwünçeyi ulatmak başardylar. Şu wagt haýwanlaryň üstüne edilen bu barlawlar gelecekde insanlarda hem ulanmağa başlar. Bilim adamları eden işlerin netijesinde ýatky guruluşyny hemme tarapdan göçürdüler. Bu da bir düwünçeň emele ýatkyda ösmegine mümkinçilik berdi. Düwünçeň sağlıklı ýagdaýda ösmek üçin gerekli bolan hemme molekullary ulanan we bularyň geçirjiligini emeli intellektiň saýasyny eden bilim adamlary bu iş bilen denalaryň gowrellik döwründen azat bolup biljekdigini aýtdylar. Bundan başga da bu enjamlaryň saýasynda ene ýatkysynda bolup biljek durly kesellerden we howplar ortadan aýrylýar. Şu wagt bu barlaglar insanlaryň üstünde barlap edilmegi gadagan. Ýöne şu wagtlykça. Bu gadaganlyk bolsa, bilim adamlarynyň bu işde öňe gitmeklerini böwet bolýar. Ýöne emeli intellekt şu wagtda haýwanlaryň üstünde bu işe öwrenýär. Bu da işin insanlaryň üstünde nähili täsirli boljakdygyny düşünmegimizi mümkin däl ýagdaýa getirýär. Ýöne bu ýagdaý ýetgäpdiler. Wagtaýly ýa-da Amerikaly ýa-da dünýäniň her ýerindäki alimler bir insan düwünçegi bilen emeli intellekti okudup bilerler. Alimlara göre emeli intellekt bilen dolandyrylan emeli ýatky diňe bir gowrullyk wagtyndaky hastalyklardan gorunmak üçin däl, eýsem bu enjamlar saýasynda başda köpülüş bolmak bilen bir näçe howply hadiselerin üstesinden gelip boljakdygyny aýdýarlar. Tehnologiýanyň ösüşi ýakyn bir gelecekde lukmançylyk dünýäsini täsil bir ýagdaý, täsil bir nokada getirajak ýaly bolup görünýär. Bolýandy. Bu temada siziň pikirleriňiz näme? Bir zenan ýa-da bir erkek bolup, bäweňiziň bir robotyň içinde ulanmagy islermidiňiz?